Salowmaleýkim dostlar gowy medalaňyz janyňyz sagmy meň adym Şamyrat bu meniň ýutubda birinji wideom wot kommentariýa laýk ýazyň şoby ýene köp wideolar alarym ýaly bu gün men size Germaniýada Berlindäki Toyotanyň awtosalonyny görkezmek isledim göreliň nähili maşynlar bar может Türkmenistandakydan üýtgeşik maşynlar bardyr onda näme göwnüňize ýarar diýip umyt edýän ýöredik Şu awtosalon daşyndalyk. O ýerde-de bar, bu ýerde-de bar. Içi uzyn gidýärmi diýen içini entek girip göremok. O taýda Lexus-yňky bar, görünýän bolsa. Häzir oňa-da bararys. Bärde beýlejik maşynlar bar. Bärde Toyota-nyň bir kiçijik diler-ä däl, bir çasny magazinmi diýýän. O taýda Toyotalar bar ekeni. Olaram göreris häzir. Girelgesi şu ýerde. Bizi garşy alýar. Şu maşyna. Dostlar, awtosalon içi şunlary. Her geljek maşynlar bar. Toyota Aygo X, Toyota Yaris, Yaris Cross gibrid. Вот. Bu görnüşler bar. Şeýle. Içi şeýleräk. İkisi betde gelýär. Toyota Yaris Cross gibrid. Toyota Aygo X kiçiräk görnüşleri. Nähili aýtsam Ýewropada osnownoý şunlar maşynda gezýärler. Bolýe ekonomiçnyý şoň üçin. Bärde biziň legendarnyý Corolla'myzam bar dostlar. Wot munuň bahasy, bahasyny göreli. 35930 ýewro diýýär. 36 müň ýewro bahasy. Corolla. Toyota Corolla gibrid bulam. Şu ýagdaýda. Bärleri mata. Bärleri ýumşak bir koža. Koža ýumşak plastik däl. Içi şundaly. Içi kiçiräk. Şunlar gelýär. Bärleri plastik. Ekran. Bu täze maşynlaryň hemmesinde diýen ýaly bar ekran. Roly ýumşak bir koža. Näme diýilýär? Multirol diýilýärmi şuňa näme diýilýär? Ot. Bärlerde podogrew rulýa. Şoňa düşünýän, şuny aljak režimleri bar özüne. Ot. Toyota gibrid görnüşi kiçi. Toyota Toyota Corolla'ň her hili görnüşleri bar. Bärde şu taýyp gelip gördüm menem. Mysal üçin şundan görnüşi bar Toyota Corolla'ň. Gibrid i munýal görnüşi bar. Toyota Corolla Touring Sports diýen tipa kak sportiwnyý diýen ýaly может быть. Men kän düşünemok maşyna. Wot. Şunlarja görnüşleri. Biram Ýewropada osnownoý şu tipde, uniwersal tipde maşyn alýarlar. Bizde osnownoý sedan münýärler, münýärler biz tarapda. Bular uniwersal alýar şunlary. Ýöne bir tarapdan owadanam. Wot. Gyzyl sweet Corolla. Öňi şunlary. Muň bahasy Häzir göreris. Muň bahasy 41320 ýewro dostlar. Wot. Burada Шеллинг Team. Какие там спортивном компания может быть. Şunally rol, как сказать, şuň roluna meňzeş. I bärdäki zatlar. Şol içi azajyk muň giňräk gelýän ekeni. Patolok mata. Bärleri ýaňky ýaly ýumşagrak bir koža. Bärlerem monitor. Bu taýlar plastik. Kapyşny. Вот bärleri mata. Şu taýlar koža. Вот. Ýöne mundan maňa şu göwnüme ýaraýar. Sebäbi yzy zady giňräk azçygam bolsa. Вот. Şundaly. Muň gowy zady bagažnigi bolaýmasa. Bagažnik giňdir munda. Ot şoň üçin alýandyrlar. Nemce любит путешествовать, поэтому şundan alýarlar bular. Ondan soňra bärde Kita elektro Toyota 47250 ýewro diýýär. Gymmadrak dostlar. Ýöne şuny alanyňdan 47000 ýewro. Meniň pikirimçe azajyk ýyly köneräk. RX alanyň gowy bolaýmasa. Toyota bilmedim. 4X diýýär adyny. Özem neme? Polny priwod. 4 tigirem işleýär. Içi Nu erbet däl içi gowy. Munýan bolsa. Açylmaly. Rollo köp zatlar bar. JBL monitor gowy. Bu maşynam gowy eken erbet däl. Saýlar ýöne bir hilek elleýän bolýan. Gen neme däl. Arzanlygyny bildirýär bir hili. Şu zat, например, plastik prosta şunam şunu aljak bir kožadan bolsalar ýumşajyk has gowy bolardy. Torpedasy mata. Şu taýda monitor. Elektronny bolany üçin может şu taýda goýandyrlar. Вот. Bärde zat goýulýanlar bar. Zarýadnik. Prikrytie bolan. Bärde bespроводный zarýadnik. I bulam korobka передачасы. Şuny aljak. Вот. Ýokarsy potolok matadan. Indi şu zadam bir hili muňa seret. 47 müň ýewro. Başda 50 müň dollar da. Ýöne ýyl täze. Bilmedim dostlar. Göwnüne ýarap alýandyrlar da adamlar. Ot. Şu kožadan kän bir. Bu koža meňzänok. Bärde bar ine. Yzynyň kožalary gowy eken. Şu taýlar bir hilek. Eliňe ýakymly. Bärde zarýadnik bar, kondisioner. Oçunmajyk. Üstem panorama gelýän eken. Ýöne git neponyatny panorama. Ha, şul. Yzy açylýarmy diýip pikir edýän ha, polnosty şu mata. Şonuň üçin şuny alak neme. Gowşak bir hili. Şeýle ýapylýar. Ot şu Toyota. Adyny toşna bilemok dostlar. Kim bilýän bolsa kommentariýada ýazaýyň. Toyota 4X diýýär. Bärde BS. Şuny alyň. Даже aerodinamiçnyý может быть, da? Aljak zatlar gelýän ekeni. Bärde Toyota Pro Ice Verso diýýär. Toyota Toyota bizde Hiace bar dälmi? Türkmenistanda. Bu Pro Ice diýýär. Может, какой-то усиленный görnüşdir bu güýçlendirilen. Ýok, Toyota Hiace-dan gowy. Sebäbi men Toyota Hiace gördüm. Oçunmaly, easy. Üsti panorama. Bu taýlar mata. Easy. Maşyn 7 adamlyk gelýän ekeni. Kožny salon. Remen. Yzynda panorama ýok. Şuňa çenli gelýär panorama. Evet. Maşynyň yzyny görkezeýin häzir size. Bak şundan maşynyň yzy. Price wersiýa diýýär. Öňüni göreli. Gapysy uly, giň. Kožany salon. Ot avtosalona dogry oglanlar. Ot näme diýjek şuňa? Bärde bir rezin nur uje. Nirden geldi ol gidip gelýär. Ot. Içi ýüňi şundaly. Bu şeýle monitor kiçiräk. Torpeda plastik. Plastmas. Ştaýlar koža. Rolam bir interesnyja material. Speedometri. Korobka peredaçy. Şuny aljak. Ýöne giňiş gowy maşyn. Maşgalaň bolsa gowy be. Başgalaňda köp adam bolsa da, 7 adam çagalaň zadyň bar bolsa gowy maşyn. Ýöne şu уже salona durka уже Вот. Şunajak maşyn. Bahasy 67955 ýewro diýýär. 68 müň da karoç. 68 müň ýewro. Şu maşyn. Ha. Berdin dostlar. Nime bu? RAV4 plug-in gibrid diýýär. Plug-in düşünmedim oňa nämedigini. RAV4 gibrid diýene düşünýän. O şundan RAV4. Bahasy 63380 diýýär. 63 ýarym bahasy. Evet. Şunu aljak RAV4. Bulam gibrid. Вот. Şunu aljak. RAV4'ler hem gowy maşyn. Bulary bilmedim. Täzeleri. Şu Türkmenistandakyları bilýän RAV4'leri. Bulara birinji gezek münüp görýän. RAV4 erbet däl. Şu aýagy çykaýlandyryňka meňzeýär, dogrumy? Şu taýky rezinjagaş goýupdyrlar. Olam açygaş wid wid berýär. Şundan ekran, torpeda, şundan koža. Вот. Bärleri bir koža ýumşajyk, bärleri вот это plastmas. Bu koža. Bilmedim. Rejim ha bular rejim sport eko. Korobka peredaçy mun ýaly. Yzam şeýle dostlar. Liniýaşyk geçýän eken. Gowy ýeterýär şular. Gyzyl liniýaşyk geçýär. JBL sistema. Вот şeýle. RAV4. Gapdalyny görkezeýin. Şeýle RAV4. Bir hili muny ýama uly edipdirler-le. Ýa şu ýerde zarýadnigam bar, i bakam bar diýip pikir etýän. Şonuň üçin uludyr ol. Aha. Yzy bulan. Şeýle. Şu zamok zat widini gaçyrýar. Meň pikirimçe oturgyjy bir kelek çehol daşyndan geýdirilgi ýaly. Taýlar bir hili plastikadan edilen. Bahasy gymmat dostlar muň. Bahasy näçe? 63 ýarym diýdikde, 63 ýarym müň dollar diýip pikir edäýeli. Sähel rol oýnaýar-da ýewro bile dollarda. 63 müň 380 bolsa şu 60 63 ýarym müň dollara baryberýär. Meň üçin-ä gymmat bahasy şu maşyna. Ot şeýle. Bärde biziň Corollamyzyň görnüşleri. Nomerli dur. Nomerini kän almaýyn. Bulam her hiljeki wididir, ýapyk dur maşyn. Ne Corollalar bulam. Şeýle. Bu görnüş bar Toyota. Bulam ýaňky ýaly görnüşmi diýip pikir edýän. Toyota BS 4X diýýär. 63370 ýewro. Munam 63,5 müň diýip alaýaly dollarda bahasy. O şeýle. Elektrik diýýär. Evet, arkasy. Evet. Şunlaly. İçini göreli. Bulam edil ýaňkyňky ýalydyr içi. Ýöne ol ýaňky elektrikdimi ýadyma düşenok. Ýaňky gibrid gibrid bolaýmasa ýaňky. Bu elektrik ekeni. Muňam içi ýaňkyňky ýaly edil. Ot. Bärler plastik. Monitor. Audio sistema JBL. Bärler plastik. Şundan rul. Bäri. Mana kožasy. Kän gowy däl. Koža bir hili elleňde aýtýar kän meni elleme diýip bilýäňmi? Şuny aljak koža da. Ýyrtylaýmasyn diýip özi aýdýar da koža. Ot yzy. Sidenýadynyň kožasy erbet-dä ýöne. Onam bilmedim. Ot. Muňam bäri şeýle zamokly. Näme üçin muny ýaly edýänler bilemok. Ot. Bakalım. Şu görnüş Toyota. Bahasyny hem gördük değil mi dostlar? Ha, bu polny privod ekeni 4 tigirem işleýär. Şonçuk bu gymmadrak 63,5 müň dollar. Soň bärde ýene Toyota Corolla bar. Toyota Corolla Cross gibrid diýýär. Şuny aljak görnüşi. Bir aç tira meňzeýär azajyk. Oň bahasyny göreli derrew. Oho. 40930 ýewro diýýär. 41 müň dollar. Ot. Dollardan. Şuny aly. Täze şelling bar. Derli. Toyota Corolla Cross. Вот. Şuny aly. Şu kamerany aýyn. Häzir ýagyşda zatda sürsem, şu kameralar gowy ýüzi ýapyljak da. Şony dawno ol Volkswagen, Mercedes şu emblemaň aşagyna geçirdi şu kamerany. Yza süren wagtyň ýa yzyň swetorda duran wagtyň şol prosta neme emblema açylýar. I şonda kamera hiç hili hapa bolmaýar. Bilmedim häzir şu maşynyň ýyly näçe göreli. 2023 da. Corolla'ň ýyly 2023 ekeni gördüm. Hadi 2023-iň Corolla'sy. Toyota Corolla Cross. Bulam erbet däl, giňişje. Ot. Şu Corolla'lara minseň bolar ýöne. Türkmenistanda biziň ýolumyz kän gowy däl-ä. Aşagy beýik. Içi obyçny Corolla'ň içi ýaly. Prosta aşagy beýik. Şonuň üçin Türkmenistanda gowy bolar muny. Yzam giňişje. Mata salon. Şunlary. Highlander-am tapdyk. Highlander. Bahasy bärde 65 müň dollar diýip alaýaly bahasyny dollarda. 65 müň dollar diýip bärik ýazypdyrlar. Ýöne o taýda 58 müň 400 diýýär. Nobat. Toyota Highlander 2022-nji ýyl 450 kilometr geçen. Ot. Şuna Highlander. Häzir içinem göreris. Şeýle. Toyota Highlander. Bulam polny priwod. 4 ýüzem işleýär. Aha. Nerede? Şunlar mebel. Bu içi. Içi muň giňiş uşa. O Corolla seredeňde muň içi giňiş. I bärler açyk. Neme owadan aýlanýar şu ýerleri. Şundan torpeda. Plastik. Butaý koža. Ot bilen. Roly. Şundan mebel bärleri. Беспроводный зарядник bar ekeni. Вот. Bärde rejimler. Eco Sport. Korobka Tiptronic. Şunlary. Bärleri. Plastik. Toyota'ň bir kemi şol plastik ýaman plastmas ýaman köp etýär maşynlarda. Näme üçin bilmedim. Köp ýeri plastmas. Şu taýlar plastmas. Şu taý bir koža. Bäri ýene plastmas. Zaneweskaçyk bar ekeni. Şunda zaneweska. Muňam bäri şeýle zamokly öýtýär. Bu taýlar uje. Bärde kondisioner bar. Biram ine şu açyk widini alýar sebäbi. Ýadyňyza düşýärmi ol 2002-nji Siennalarynda şundan gelýärdi yzynda. Şuny açyk bir owadanragam edip bolýar ara. Bilmedim. Highlander münýändir ýöne gaty göräýmäň. Nu, po faktam bahasyna degenok-laý meň meň pikirimçe şu maşynlar. Meselem, plastmas bäri şu 55 müň dollar berdiň, naprimer, maşyna 2022-nji ýyl. Şeýle bolsa gowy däl, ýöne näme etjek? Türkmenistanda iň neme gowy maşynlar şu Toyotanyň şulary bolaýmasa ýene Corolla da garaňda şu Highlanderlar ýene gowy-da. Oňadam düşünmeli. Şeýle. Yzynda-da sidenýa bar eken. Görmändirin men yzyndaky sidenýalaryny. Wot. Yzynda şundan sidenýa. Bilmedim. Ha, şu sidenýany şeýle ýatyrýan bolmaly, значит. Bu şunlar giňiş, gowy haýlandyram. Içi giňiş. Wot. Gowy maşyn. Açyk bahasy arzan bolsa da has gowy bolardy. Bahasyna degýän bolsa. Wot. Şu da уже plastmas. Wot, ýöne kožasy zady şu Corolla'ňka garaňda gowy. Kožalary, bir hili krepki kožalarda. Şu taýynyň kožasam, şulam koža, ýöne Corolla'ňka garaňda gowy. Şunary. I biram funksiýalar kändir muň muň içinde men kän bilemok da funksiýalaryny. Wot, funksiýalar bardyr. Bulara garaňda. Şundan. Bärde Toyota Supra da bar. Toyota Supra GR Coupe Legend 3 litr, 3 litrlik. No, motor üçlük. Twin scroll turbo. H avtomatik 8 8 skory, 8 8 skorost. Toyota Supra. Şunu aljak. Блин, gowja sportiwny. Вид имеет, как сказать. Toyota Supra. GR это. Если GR bolsa, Toyota'nyň sportiwny görnüşi bolýar. Şuny Toyota'larda da bar ol. Ýadyma şonak näme Toyota'dygyny. Şuny aljak sportiwny görnüşleri bar. Mysal üçin BMW-de BMW M, M motor bolup gitýän bolsa, M Power bolsa, bu Toyota'da GR-da. Toyota görýän adamlar ony bilýändirler. Men bilemok prosta. Men ýaňy kel bilip ýörün zatlary. Вот şundaly. Ýapyk goýupdyrlar muny. Gymmat şoň üçin bolaýmasa. Hä, bahasyny aýtmadym men. Вот. Bahasy 72 müň ýewro. Вот. Aýdaly 72 müň 500 dollarda bahasy. O şon azrak bolar. Daže gymmadam bolmagy mümkin. Вот. Ondan dollarda bahasy gymmadrak bolmagy mümkin. Bulam GR diýä sportiwny görnüş. Вот. Уже tormozny sistemalary açyk bir gowy. Aslynda Toyota'da munýaly tormozny sistemalary görmeýäň. Obычный nemelerde, ýaňky Corolla zatlarda. Lam sportiwny görnüş. Gapyjygy şundan alacak kiçijik. Bäri. Alcantara diýseňem boljak ýöne bilmedim. Alcantara da meňzänok. Meňzeýär Alcantara da bir arzanrak Alcantara my nämemi. Вот şundaly. Rul açyk sportiwny. Bärde bellik bar, yer bellik. Ýene monitor şundan alacak kiçijik monitor. O, mehanik eken bu. Altı skorost. Вот şundaly. Ручной. Bärde ruşnik. Тоже. Ruşnik. Ol neme söýýänler üçin bu. Toyota Camry haýsy şol? Duz Camry diýilýän bizde. Şonda şo taýda durýarmy diýen ha, ruşnikler. Oglanlar şony söýýär gelin alja gitmek üçin. Вот. Toyota Yaris GR sportiwny görnüşi, GR4. Вот. Вот такой. Bahasy näçe soň? Göreli. Bahasyny. 1.6-lyk turbo diýýär, alty skorost, 40 müň dollar diýip alaýaly bahasyny. Вот 39680 ýewro. Вот. Şundaly. Ýyl 2020, 11-nji aý. Bärde Toyota GR 86 diýýär. Motor 2.4-lük. Şundan özüňiz hem görüp bilersiňiz. Bahasy 40 müň dollar diýip alaýaly muny. Bahasy 40 müň dollar. Şundan Toyota. Вот içi. Ine şul açyk Alkantara meňzeýär. Oňkam Alkantara ýöne bilmedim. Alkantara şundan gap-garaja bolup durmaly-da. Ýöne şundaly GR 86 Toyota. Bir hiljek pessejik, hakykatdan bir sportiwny maşyna meňzeýär. Şunusyny gowy edipdirler ana. Açyk. Bulam bilmedim-de. Gowja beýleki Toyotalaryňka garaňda, şuny aljak boldy-da, has gowy. Şuny içi. Bu taýy plastik. Şu taýy açyk koža. Bärleri plastik. Bu bärde ruşnik bar. Вот. GR Star Stop ýazylyp durýar. Şeýle. Yzam gidecek. Yzyna adam oturdyp bolmaýarmy? Az kiçi. Çukurda durmaly bolýar da yzyndakylar. Bärem bir hiljek Alcantara ýaly, Alcantara däl. Başga material. Mehanika. Alty skorost bilen. Ot şeýle. Bu uje tarmazan sistemalar kän gowy dälmi diýen, meň pikirimçe. Kiçijek sportiwnyý maşyna pesräk geler ol. Может быть. Ot şeýle Toyota GR86 diýýär. Pesejik gowja maşyn. Ot. Ha dostlar bärde ýene nemedem bar. Biziň Toyota Pradamyz. Ot. Land Cruiser. Kruzak diýilýärmi? 2.8-lik motor dizel. I polny priwat. Bahasy 86710, 87000 dollar. Şunary. Garaja Prada. Ot. Land Cruiser diýýär ýöne Prada bolmaly dälmi bu? Ýa men ýalňyşdym, ýa şular ýalňyşdy. Land Cruiser başgaça gelýär dälmi? Land Cruiser Prada bolmaly, bolmalysynda. Ony bilmedim-de. Ýewro, ýewropeýka zat dikitýän bolmagy mümkin. Obyçny daşyndan ol şony Pradaňka meňzeýär hemme zady. Bilýänleriňiz bar bolsa kommentariýa ýazyň. Şundan bärde JBL. Rol obyçny şol. Şo materiallar. Очень skorost. Вот. Barsa bir zat diýen ýaly dostlar. Görkezere zadam ýok. Bärsi şundan açyk koža. Bärsi plastmas. Maşynlaryň hersi bir her zat üçin niýetlenen-de. Ot şoň üçin. Içini kän bir üýtgeşik zat goýmaýarlar-da, prosto daşyna mysal üçin. Mysal üçin şul häzir meňki daglyk ýerlerde üçin neme-de krossower ada krossower bolanda haýlandyr bolýar krossower. Bu wnedorožnik eý diýip aýdaýaly. Wnedorožnik dagda eýle beýle mala gara zatlara münmek üçin bäri kolonkaçyk goýupdyrlar. Ot. Şeýle yzy. Şu setkalar. Uje dawno aýyrmaly indi şu zatlary. Bilmedim aýyranoklar. Toyota. Вот. Şunu alacak koja. Patolog. Şeýle mata patolog. Şu Toyota 2000 Camry'larynda da şu şu material gelýärdi patology. Hiç zat üýtgänok bir. Häzire çenli 20 ýyl bolup gelýär. Bu kondisionerleň hemme zatlaram wyhodlaram ine şundan alakda. Indi şuny üýtgetmeli. Bula üýtgänogmy üýtgän. Şuny aljak. Dört burç, dört burç bir kele grup etýärler däro. Şeýle. Bahasam 86710. 87000 dollar diýip alaýaly. Plus minus geçýändir dostlar baha toşny däldir ýöne prosto men kelläm boýunça aýdaýýan bir üstüne açyk goşýan a ýewro bolsa 86000 bolsa 87000 diýip aýtýan ýewro açyk gymmadrak da dollardan. Oçanmaly. Lexus'umuzam bar eken dostlar. Özem Toyota nemede. Toyota avtosalonda Lexus'am goýupdyrlar. Nu Toyota Lexus ikisem одинаково. Biram Toyota Toyota Motor Corporation ikisi Üýtgeýän zady ýok. Ikisi bir zat prosto. Lexus есть. Üçlük motor gibrid 2021-inki. 2021-iň 4-nji aýy. 11600 geçen. Şunu alacak Toyota GS gibrid. Lexus meň pikirimçe edil Toyotalara garaňda da beýleki Toyotalara garaňda bir basgançak ýokarrakda. Men şeýle pikir etýän-de. O diskalar zatlar owadan gelýär. Hatya вот şu tormozny sistemalary zatlary bir Toyota'nky bilen. Şundanjyk Lexus. Gibrid bellik. Bärde, mysal üçin, şulam kamerany şu emblemaň arkasyna goýup bilýär. Açylyp ýapylýan edip la. Şu hapa düşmez ýaly. Ýöne şony edenoklar. Şeýle. İçini göreli. İçi şu aýtym ýalak açyk bir basgançak ýokarrakda. Ony ädip ýokary etýärler ony. Mysal üçin şu ýerine e, koža gitýär. Şu taýlar koža, şu taý koža, şu koža. Ne bulam bir geljek bir ýok, şular plastik. Bulam plastik. Mark Levinson audio sistemasy. Bäri uje ýumşajyk koža. Şu taýlaryny açyk owadan etýär Lexus. Mebelleri bir açyk gymmadrak mebel goýýarlarmy? Bilemok, şundan sagatjyklar zatlar wid berýär-de. Bärde lepiski bar. Nähili geçirmeli muny? Şu şeýle basylýarmy? Ha, bärden eken. Şeýle. Şu lepiski zadam açyk wid berýär roluny. Вот. Koža. Yerler koža. Беспроводный зарядник bar eken. Şunu alacak myşka. Haçan şu zat bilmedim ony. Gerek dälmi diýen. Lexus уже näçe ýyldan bäri etýär şu nemäni ony. Touchpad, как сказать. Şuny etýär, ony bilmedim de. Sen häzir maşynda gidip barýaň. Şeýdip näme edip bolýar bu zatda? Toşny sürüp görmedim ol ýöne göz öňüme getirýän da bilýäňmi? Şeýdip gidip barýaň sen. Şunda basyp bolýandyr da bilmedim. Udobnydyr da. Meň pikirimçe udobny däl şu. Şuňa derek prosto ýaňky beýlekileň şarowy nemesi ýalak, korobkasy ýaljak bir knopka, aýlanýanja knopka eden bolsalar has gowy bolardy. Udobny derrew derrew edýäň da, muny häzir şeýdip süýşürip oturmalymy, nädip oturmaly bilemok da. Knopkalar zatlaram meňzeş Toyota'nka. Şunu aljak spidometr. Şu taýlaryk zatlar goşupdyrlar. Bärik rejimini bärde sport normal eko. I bärde neme o? Ady ýadyma düşenok şuň. Şu taýda karoçi tizligiň zadyny görkezýänje proýektor TV aýtsagam bolýar dämi? O şuny aljak. Zanaweskaçyk bar ekeni. Toyotalarda gördüňizmi ýaňy Highlanderyň zanaweska diňe bärsinde gelýär, şu taýda gelýär. Şul aýnada ýöne şunda ýokdy. Bu häzir bäri hem goşupdyr. I şoň üstüne 2000 dollar. Dogry dämi? Ine şu taýyny bir setka zat edenok bir açyk bir gowy edýär. Hatda şu zadam уже set neme plastik. Şundan bunu başgaça edip bolýar bir owadanca edip matadan. Ýanoklar. Şunlar şu taýy çyrajyk goýupdyrlar. Yzy açyk giňiş. Şu tikinler açyk owadanrak. Bärden oturgyçlar sazlap bolýar. Ýaman gowy edipdirler şuny. Ýerinde oturanda. Öňdäki aýdyp göbermän, oturgyjy öňe süýşür diýip, sen oturan ýeriňde süýşürip bilýäň. O şundaly. Bärler plastik. Şeýle. Это есть. Вот. 360 kameradan barmy diýen içinde. Bilmedim bolýan sebäbi iki bokowyda bar kamera, öňünde bar, yzynda bar, значит 360 bar bolmaly kamera. Şuna Lexus. Awtosalonyň aýratynlygy özüň halaýan reňkiň boýunça maşyn zakaz edem edibilýäň bärde. Wot. Bu içiniň materialyny näli? Şundan materialyny etdirip bolýar. Gyzyl brown salon diýilýär şuňa. Şu ýanky alkantara. Bu uje başgaça material. Şundan kožalar. Zakaz edip bolýar. Şeýle. Ikinji etažda ma bar eken. Ikinji etažynda bir zatlar bardyr. Ha dostlar bärde ýene RX hem bar eken. Şunun haly. Evet. O daşy göwnüme ýaraýar. Owadan. NX bar. Lexus RS diýýär. Bärde уже есть. LC Lexus. Ot şeýle. RX-i göräýeliň. RX 350. Ýyly zady ýazylmadykmy? Bahasy 79925 diýýär. 80 müň dollar diýip alaýly. Plus minus bahasy. Ot şunaly. Yzy. Yzam owadan. Buram RX 350 gibrid diýýär. Ot şunaly. Içini göreliň. Oho. Gapysyny özi açýan eken. Şeýle goý, açdy. Значит, dawotçigem bolmaly. Bamka dawotçik. Ýapmady çöte. Dawotçikler ýokmyka ýa? Ot içi şundaly. Içi owadan. Toyotalara garaňda. Hatda kožalar zatlar. Toyotaňka meňzeýär hepsi. Bärde uje Audio sistema üýtgeýärmi diýen. Muňa bilemok nähili audio sistemadygyny. Bu täze какой-то. Toyotalardan Mark Levinson gelýärdi, biram JBL gelýärdi. Bu nano bir zat diýýär özi. Ot şeýle. Gapy ýapylyşy gowy. Potolok. Mata ýöne priýatny mata bu gerek eliňe. Gowy. Ot şeýle. Lexus'un içi. Bärde lepiskiler bar. Ine. Zatlar gowy. Knopkalar zatlary. Bärde monitor. Ot. Ýaňky uje touchpad bärde ýok. Şony ýaman gowy edipdirler. Aýranlary. Sebäbi biderek bespolezny zatmy diýen. Şu taýyk goýan bolsalar bolýa. A bäri sensor şonuň üçin aýrandylar ony. Onam sensor edip bolýa gaça. 2007-lerde zatlarda sensor gelýärdi Lexuslarda. 2007-iň ES-lerinde zatlarynda monitor sensor gelýär. Ýaňky touchpad ýok. Sensor touchpaddan udobny meň pikirimçe ulanmak. Ot korobka şundan aljak geçýär. Bulam yzy, yzam giňiş. Häzir yzyna geçip göreli. Gapy açylýar. Yok. Dawotçik bolmaly. Özünem çyk ýapanok. Hadi ýapanok özi. Значит, awtodawotçiklary ýok şu. Şunu aljak. Bärde de zamok bar ekeni. Ot, bärleri gowy ýöne bilmedim. Edi şu jaga şeri. Bir hile wideo alýar. Bäri ýygyrt bolup dur. Holpuk koža. Şuny aljak yzy, yzy giňiş, arkaýyn oturyp bolýar şeýle. Şuny aly. Kožalarda atlar kaçsenli. Şeýle. Ýapmaly. Şeýle. Faralar hem owadan ýanýandyr muň gije. Şundaly. Öňi owadan, söz ýok öňüne. Bu NX. Lexus RS diýä. Ony görelim. Bulam ýöne owadanca eken daşyndan ha. Özem elektriski, aw elektriski eken 100% elektriski diýä. O şuny aljak. X-bet gelýär özem owadan eken ýaman. Daşyndanam. Bäri Alcantara. Sidenýe alkantara däl, ýöne meňzeş alkantara material. Bak şuny aljak. Rol уже şujagaş koža eliňe bir hili priýatno. Ýumşajyk. Ýaňky RX-iňkem muny ýalak däl daže. Olam komplektasiýa bagly-da. Nähili zakaz etseň şondan alyp getirýär nähili materialda. Şu mebellerim. Monitor. Monitor çyzyklar bar azajyk. Şundan panorama üsti. Şu panoramanyň nemesini üýtgetýän bolsa-da, ýene swiet zat berýän bolsa görelim üstünden gördüm nähili şu gara. Значит şu şu ak bolup dur. Şony üýtgetýän bolmaly, gök zadam edip bolýar. Naprimер, edeýin diýseň Mercedeslerde bar şondan ýaly. Üýtgetýän bolsa has gowy. Ýigidem şundan aljak owadan. Sidenýalaryny owadan gördüm. Gap-garaja bolup dur. Bu şeýle. Şu ýan gaýçym ýaly Lexus açyk bir basgançak. Ýokarrakda. Toyota garaňda. Bakasam şondan alakda. Gymmadrak gelýär. Yzy gowy şu taýlar zatlary. Materiallar zatlar gowy. Şöyle diskalara owadan. Açyrakdan alaýyn şunu dostlar. Şöyle. Bärde NX bar ekeni. Oňam ýöne içini alaýaly. Görmek üçin. Şunu salon. Şu svet salondyr. Halam eken. Açyk ýapyrak svet bar şuň. Ol has owadan mundan. Şu brown salon diýilýär diýen şoňa. O şeýle. Gyzlar üçin. Может быть gyz minendir. Bilmedim sveda gyzyl. Bärde şeýle Lexus bar. Lexus RX 500 diýe. Direkt 4, может быть, полный привод. A şu polny priwetdir, şu gibrid. Ýöne kak göreli. 6 skorost, RX 500 gibrid. 2023 ýyly, F Sport Plus. Şunları. 4 silindr diýip ýazdylar, bilmedim. 83990. Bahasy 84 müň dollar, 84 ýarym müň dollar daže barar. Şunlar F Sport. Öňi owadan. Öňüne söz ýok. Şunlar tormoz sistemalary uje gowy. F Sport bolany üçindir. Beýlekilerine garaňda. Içi şunun ýaly uje. Bäri mundan komplektasiýa etýär. Alcantara. Şeýle. Şeýle. Roly has owadan eken beýlekilere garaňda. Uzaga şerbit berýär. Lipeski bar. Bäri şeýle gitýär. Ekran. Şundan. Patolog ýaňky ýaljak. Priýatnyja bir patolog. Şundan. Sidenýalar owadan svet. Sidenýalaryň gyralary alkantara. Ine şu jaýy ýerine owadan edipdirler F Sport. Podgolovnikde ýazypdyrlar. Paroklarda bar F Sport ýazgy. Вот. Yzam giňişje gowy. Вот şeýle. Erbetler. Bärler Alcantara. Gowja komplektasiýa eken şular. Söýerim owadan. Şunlara. Bärde dostlar ýene erik yes bar ekeni. Ýaňky RX-iň svetinde. Yes. Öňüne alaýyn. Şundan kes. İçini gördük. Şunacık salon. Açyk salon. Bir tarapdan gowy men erbedem däl. Şundan mebeller gitýär. Mebeller owadan eken. Şundan glyansowy mebeller la. Matowy mebel. Has owadan eken. Hakyky agaç ýaly bolup dur da. Bu şundan audio sistema Mark Levinson. Şeýle. Bespilotny zaryadnik bar ekeni. Şundan häzir bakasyny hem görkezer. Bak iydi şeýle. Bir tarapdan owadanam. Kožaň iç çagaşy gelip dur. Gowy. Üstem şu tibet. Üstüm ata. Zanemeskalar bar ekeni. Şeýle gapy. Şu diskalar, şu diskalar gowy ýesin. Üçlük motory gibrid. İyi bakasyna göreli. Bahasy 67398. Munam şu 67 ýarym, 67800 dollar zat diýip alsaň bolar. Hoş 68 müň dollar diýsegem alsak bolar. Şeýle. 2023 ýyly 6-njy aýy. Şeýle. Owadan. Вот, şunali LC var 500'lük. Bu уже sportivny video. Şeýle kabriolet. Kabriolet mi, çabriolet diýip soramaly. Kabriolet performans paket diýe. Uçunnaly 103 980 müň ýewro. Bulam 105 müň dollar diýip alaýaly bahasyny. Şeýleräk. Gapysy şeýle açylýar. Вот. Уже Urben perde açyk üýtgeýär. Ana bu ştaý karbonmy? Ol şundan. Karbon keramika diýilýär öýdýän şuň adyna. Bärsi karbon uje. Bäri karbon. Вот. Şuny aljak. Yzynda bilmedim. Sygýaňyzmy yzyna? Yzy kiçijek. Şeýle. O sportiwny görnüş, şoň üçin owadan ýene. Bärde de touchpad goýupdyrlar. Audio sistema Mark Levinson. Lipski bar. Spidometr şunu aljak sportiwny gidýän ekeni. Bärde rejimler açyk köpräk. Normal we custom, comfort, eco, S, S Sport, S Sport Plus hem bar eken. Şunu aly. Şunu gowy edipdirler. Wid berýär şulam azjyk. Вот. Gowy. Erbet däl dostlar. Ýaňky Toyota'nyň sportiwnylaryna garaňda bu has gowy. Вот. Nazak liniýa gidýär. Diskler şundan uly. Bilmedim näçelikdigini. Uly ýöne bilekleňkä garaňda. Outside diýýär. 21-lik diskalary. Öň tarapyndan şeýle. Owadanmy? Şeýle. Вот. Bärde bir bar eken. LS 500 gibrid diýär. LC. Şunlar Lexus. Muň ýene diskalaram owadan ekeni. Tormozny sistemalary görülen. Nähili? Ikisiniňkem bir zat ekeni. Bärde Lexusyň zatlary bar. Aksesuarlary daşyndan aljak diýseňiz. Stakançikler bar, perçatka bar eken, futbolka. Şundan kitaplar. Alaýyn diýseň alyp bolýar. Ýöne gerek däl. Şundan. Öň tarapyndan muň tarapy has owadan eken, gara bolansoň. Tipa kak panda da. Şundan. Muň bahasy 123 müň, 125 diýýär-de. Bahasy gidýär 125 müň dollar, dollarda. Ýyl 2023 aprel 4-nji aý. Oho. Ot has owadan bula. Ajaýyp bassak. Oç salon men görýän. Gyzyl. Näjek. Gyzylam däl. Başgaça wapşe. Has gowy. Şurada. Şeýle. O, это neme ekeni? Näme diýilýär şuňa? Şu Lexus'da 80 santy bar. Bulam 54-njisi şoň. Ona ýazgy dur. Ot şeýle. Demirden goýupdylar. Roller bärler Alcantara. Пески, как обычно. Ýaňkyňky ýaly hemme zat. Ýöne bu gymmat 20 müň dollar ýalak oňa garaňda. Eger isleseňiz ýene motoram alyp bilýän. Eger motor minýänler, motor bilen gyzyklanýanlar bar bolsa. Ol üçin ýaly şu wagt Honda-nyňkyda. Her geljek sportiwnyý motordan ta nähilitine diýjek diýseňizem bar. Ine Honda motor serwis. Şulam. Şunda sportiwnyý görnüşleri bar motoryň. Bu görnüşleri bar. Bu dağ üçin. Atlaryny bilemok, motory bile gyzyklanmamsoň. Şeýle. Ot şeýle motor görnüşlerim alyp bolýandyr eger isleseňiz. Gyzyklanýanlar bar bolsa. Şul uje Вообще, nime eken? Мощный, да, такой? И aksesuarlar bar beýle. Honda. Şeýle. Mine pitbike'lar bar. Pitbike diýilýär şundan kiçilerine. Şeýle. Ýerde ýene aksesuarlary. Bahasy, naprimер, şuňky. Şu Honda bahasy 7190 ýewro diýýär. Вот. Nemesini zadyny bilýänler bar bolsa, modelini zadyny bilýänler bar bolsa. Вот, muň 7490 motor. Bu görnüşler bar уже. Bahasy gymmadrakdyr. Daže sportiwlara garaňda muň bahasy gymmatdyr. Meň pikirimçe. Ine muň bahasy 13890 diýýär. Honda. Ot şeýle. Bu taýda bir Honda bar ekende. Ot şeýle. 6490 bahasy. Jaşa Honda görýäňizmi? Ne? Bu Honda'lar bar. Şeýle. Her geljek görnüşleri bar. Вот. 4090 ýewro diýýär şuň bahasyna. Muň bahasy 10790 diýýär. Ýewroda. Ot şeýle. Dostlar şu günki video roligimiz şulardan ybarat. Azajyk galyşyga boldy, конечно. Men ony ýaly montaž zaýa edip oturmaýan. Prosta YouTube ýükleýän i wsё. Isleseňiz, şondan kommentariýalarda ýazyp beriň. Haýsy maşynlary göre, haýsy maşynyň haýsy kompaniýanyň awtosalony göreseňiz görkezip. Görkezer wideo alyp. Näme hoşlaşýas. Всем добра ýene bir gezek. Evet. Galan adam ýuwaşlyk bilen kommentariýa habarlaşyberýär çerez kommentariýa. Sag boluň. Kanala agza boluň işle.